Ine mähriban dostlar maňa TikTokda internet sahypalarynda muşdaklar sorag berýär halypaň kim kimden aýdym saz öwrenýär. Meň halypam Durdy Hoja Hojam aga. Ýörite öýlerine geldim şu gün. Bul aýdymlaň haýsyny estrada geçirseň geçirip oturmaly. Daşyndan zat daşary ýurduň zady gerek däl, gözlemeli däl. Öz ýolumyzdan bir zat açsak gowy boljak. Bismillarrahmanrahim ine eziz Arkadagly Serdarymyzyňam Arkadagymyzyň jany sag bolsun mertebesi belent bolsun Hudaýjan gelejegimiz diňe gowulyk bolsun ämin. Sag bol halypa. Bir halypa mümkin bolsa bir muşdaklar üçin bir hiňlenip beräý bir sesiňiz bil neme. Nesip etdiginden bir hiňlenip bereýin ýöne sazsyz şeýle aýdyp beräý. Şeýle bolýa. Dünýämiziň örki gögüň dilegi, dilegi, Bardyr tomaşaly sapaly daglary, daglary. Seniň waspyň diýdim kämil söz bile, söz bile. Şonda kämilligimi taparyn daglary, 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 heý, daglar. Etegimde iller-eý, mekan tutdylar, eý. At çapyp, ýaý çekip-eý, peýkam atdylar, heý. Söweşdiler, söýüşdiler, öpdüler, heý, heý, öpdüler. Menem sizi söýüp öterin daglar eý, daglar eý, daglar eý, daglar, daglar eý. Sag bol halypa janyň sag görjegiň gowluk bolsun. Sag bol inim sag bol. Bir näçe ýaşyňda halypa ýaşyňam aýdyp goýber bir. Allajanyň beren 70 ýaşyna ýaşadyk jigim. Allajan berse ýene-de bir 70 ýaşasak bolýa. Allajan ömrüň uzyn bolsun görjegiň gowluk bolsun Allajan. Size-de nesip etsin. Meňki ýaly keýpi-sapada oturyp bir Allatagalany ýatlap ine bir mähriban türkmen halkymyz halk Türkmen halkymyzy wasp etmek entäk-entäkler size bize miýesser etsin Hudaýjan. Amin Allajan. Ämin.